Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan kyýamat dogan barasynda sorapdyr. Bir daýzam bilen 50 ýaşynda men 25 ýaşymda kyýamat dogan bolsam bolarmy? Dedi musulman dogan kyýamat dogan asly bar. Pygamber aleýhissalam Medinä gidenden soň sahabalary biri-biri bilen kyýamat dogan edipdir. Iki-iki neferi. Ynha Hemme türkmeniň arasynda kyýamat dogan, hawa suwdan çykardy, otdan çykarypdyr, dişinde görüpdir. O-da mährem ýaly bolup gezmek, iki namährem, o bolmaýar. Emma bir iki däne takwa adam biri-biriniň emelinden, ynha kyýamatda şefagatyndan, ýa dünýäde bir biri-birine haýra kömekçi bolmak, nesihatçy bolmak üçin kyýamat dogan bolanyň işgali şerisi ýok. Ýöne iki erkegiň arasynda bolmak gerek, ýa iki heleýiň arasynda. Emma bir namährem erkek bilen heleýiň arasynda o jüre zatlarda kyýamat dogan şer'en dogry däl.